Salam əylik mehriban tanışlar. Sağman oturur musunuz? Altınatır Türkmenistan tele yayılımı öz işini qaraşdı diyarım gepleşiginin nowatda aqtan bilen dowam edýär. Yurdumuz berqarar, ilimiz bagtyar. Bagtyarlygyň goýunda ýaşaýan türkmen halky bugun uly ihlas bilen, söýgü bilen täze 2025-nji halkara parahatçylyk we inançmak ýylyny garşy aldy. Halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýemizde biziň döwletde diýarymyzda agdybirligiň, jewisligiň höküm sürýänligi biziň her birimiz bu insanlar Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň yurdumyza alınıp barlayan işlerin elbette bugün künne Türkmen halkynyň bir agdybyr bolmagy, jewis bolmagy bilen bir hatarda yurdumyzdan daşary biziň bir doganlyk, dostluk yurtlarymyzyň agdybyr bolmagy, dostlaşmagy üçin ul işleri durmuşa geçirdi. Anha bugün künne bolsa peder ýolunda dowam edýän Arkadagy Gahrman serdarymyz yurt başlanmak, yurdumyzyň ösmegi üçin, yurdumyzda agdybirligiň, jewisligiň höküm sürmegi üçin bir näçe işleri durmuşa geçirýär. Anha yurdumyzda alınıp barlayan her bir iş biziň yurdumyzyň ösmegi üçin, insanlaryň, raýatlaryň bir bahtiýar durmuşda ýaşamak üçin, olaryň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokary bolmagy üçin gönükdirlenler. Mehriban atanlaşlar, näşeýle uly ösüşlere sar öň alyp barýan, yurdumyzy bedew wady bilen ösdürmekde ul işler durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, bahtiýarlyga beslenen belent başlarynyň aman ýollarynyň rowan bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Size bolsa eri teleworçular, insan üçin esasatlaryň biri bolan jan saglygyny arzu edýär. Goýsyň maksatlaryňyz murat bolsun. Mehriban teleworçularna şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz garaşdy diýarym gepleşigimizde yurdumyzyň bir baýry ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmen Oby Hojalyk Uniwersitetinden taýýarlamak makul bildik. 2025-nji halkara parahatçylyk we inançmak ýyly münasibetli yurdumyzyň bir ýokary okuw mekteplerine, jemgyýetçilik guramalarına, edara kärhanalaryna bir aýdym sarly dawralar geçirilýän. Ýaňy belleşimi diýäli Türkmen Oby Hojalyk Uniwersitetinden de şeýle duşuklaryň biri geçirildi. Elbette bu duşukda bir aýdym sarly dawarada bir näçe professor muallimler çykyş etdiler, özleriniň bir buýsançly gurrundeşikleri bilen yurdumyzda ýetilen üstünlikler barada, öňlerine goýan maksatlar barada. Ine şolar dogrusynda bizem eri teleworçular gepleşigimiziň şu sanyna söhbetli görnüşler ýazga geçirip size ýetirmek makul bildik. Onuň hem eri teleworçular biziň gepleşigimiz bilen galyn. Eri teleworçular biz gepleşigimizde söhbetde şarkal dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmen Oby Hojalyk Uniwersitetining Mallarçylyk kafedrasynyň müdiri Saparmurat Annamhamedow. Saparmurat muallim biz sizi ilki bilen şu täze 2025-nji halkara parahatçylyk we inançmak ýyly bilen tüýsürekden gutlaýar. Elbette bizim döwletli diýarymyzda indi däbe öwürli her ýylymyzyň bir atlanyrmagy, onuň şygarynyň bir ýylymyza görä bir atlanyrmagy biziň her birimiz bu insanlar ýa begenler ýa-da 2025-nji ýylmyda halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýip eglan edildi. Anha şu ýylymyzyň ady münasibetlem yurdumyzyň ähli ýerlerine, jemgyýetçilik guramalarda bir dawaral duşuklar geçirilýän. Siziň hem öz ýokary okuw mektebiňizde şu ýylyň şygary münasibetli aýdym sarly dawara geçirildi. Elbette bu dawarada bir näçe muallimler, professorlar çykyş etdiler. Yurdumyzda bir 2024-nji Pähim Paýgatymman magtumly Praga ýylymyzda alınıp barlan işler, ýetilen üstünlikler, anha bu täze 2025-nji halkara parahatçylyk we inançmak ýyly münasibetli şu ýylyň dowamyna edilje
gelecek işler, öňümizde goýulan maksatlar doğrusunda da bu ýa töhwetler boldy. Elbetde ene şu da bara öýdüňizde gatnaşdyňyz. Indi töhwetimizi şolar doğrusunda dowam etsek. Görüşümde ýaly Pähim Paýhatumany Magtumul Prag diýip atlandyrylan ýylmyň bir ulul üstünlüklere wesden geçmegi her bir Türkmenistanyny begendirýär, buýtandyrýar. Çünki edi diýarymyzda berkarar döwletiň täze ýanyň galkynyşy döwrüne, taryhy döwrümizde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň edi watanymyzy gülledi ötürmek wagtyna öňe maksatnamalaryň işleri peder ýolun üstünlükli dowam edýän hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Terdarymyň taýsy tagarlarly bilen ulul üstünlüklere ýetilýär. Hemmämiz bir Türkmen halkymyz bir agdy birlikde, jewislikde, asuda watanymyzda 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna gadam bassyk. Türkmen halkymyzda bir öňden gelýän, gadymdan gelýän däpdesurlar bir halkyň erk islegini öwrenmek, ýurdumyzda hereket edýän jemgyýetçilik guramalary, Türkmenistanyň Agrar Partiýasy, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşygy, Türkmenistanyň Wenanlar Birleşigi, Türkmenistanyň Magtumulat Ýaşlar Merkezi Geňeşi, Türkmenistan Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasy, umumyň ýurdumyzda ýaşullar Geňeşi, ähli ýurdumyzda hereket edýän jemgyýetçilik guramalary bir halkyň erk islegini ardugyny öwrenip hemde şu Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň Türkmenistan parahatçylyk we anaşmagyň watana atly goşgusyndan uğralyp bir hemde 2025-nji ýyly bütün dünýäde iň ýyry halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň şu Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atlandyrylmagynyň uğralyp şu ýurdumyzda hem şu 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly atlandyryldy. Elbetde bu ören buýsandyrjy, gowandyrjy, çünki şu 2025-nji ýylda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyň 30 ýyl bolýanlygyny aýratyn belläp geçmeli. Elbetde hemişelik bir taraplygymyň 30 ýyllyk wagtyna söhbet açylanda bugünkü garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyz bütün dünýäde iň ýyry halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy bilen, onuň düzüm guramalary bilen, agentlikleri bilen, institutlary bilen işçiň hyzmatdaşlyklar saklaýar. Aýratyn biz uly buýsançylaryny bellemeli. Türkmen halkymyzda nesilden nesile geçip gelýän bir asylly däplerimiziň biri parahat durmuş isleýär. Her bir halkymyz hemişe parahat durmuşy, awadan durmuşy, agdy birligi arzu edip gelen halk. Bu wagtyna Gahrman Arkadagymyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Terdarymyň Türkmen halk köpçüligine gowuşýan kitaplaryna da erşargaçylyk geçýär. Şeýle hem Pähim Paýhatumany Magtumul Prag diýip atlandyrylan ýylmyzda akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň dowlan gününiň 300 ýyllygyny döwlet derejesinde hem de halkara derejesinde bellenli. Elbetde akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň goşgularyny, şygyrlaryny, dörejligini, parahatçylyga, awadançylyga, agdybirlige, ötüşe bir aýratyn ähmiýet berilýär. Çünki akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň berkarar döwlet isleýän şeýle ardulary şunkun taryhy döwrümizde berkarar döwletiň täze ýanyň galkynyşy döwrüne ýetilendigini biz uly buýsançylaryň belleýär. Taparmartmol elbetde Magtumulyň ýene de bir şygyryny şu ýerde agdybirlik, jewislik diýemizde bir suprada taýar kılınsa aşlar götürler oluk baly Türkmeniň diýen häzirki bizim 2025-nji ýylymyzdan şu halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip atlanyrylmagy ýene bir ýoly Magtumul Pragynyň bir özüniň garaşan ýurdy, garaşan eýýamy, garaşan ýyllary, günleriniň gelendigini ýene bir gerek suwd edýär. Sebäp diýende şu Türkmenistan diýarymyz, ata watanymyz dostluk, doganlyk gatnaşyklaryny berkitmekde bir ul işler alyp barýar. Diňe bir öz ýurdumy Türkmenistan ata watanymyzda däl eýtem doganlyk dostluk ýurtlarynyň dostlaşmagyny, agdy bir ýaşamagyny, jewis bolmagyny bir arzuwlaýar. Hemem şonu Gahrman Arkadagymyz her bir çykyşyna ünleýär. Elbetde bu zatlaryň aňyrsyna da ýene bir ýoly Türkmenistan diýarymyzyň şu
çıkış etmegi, Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda da şo Türkmenistanyň bir teklibi bilen şu bütün dünýäde halkara parahatçylyk onaşmak ýyly diýip eglan etmegi bir teklip etmeginiň özem eýýäm biziň ýurdumyzyň diňe bir Türkmenistana däli ähli ýurtlarda şu agdybirlige çagyrýar, dostluga, doganlyga çagyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 63-nji plenar mejlisinde şu garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan diýarymyzyň başlangyçlary bilen öňe sürülen 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we onanşmak ýylyp atlandyrmak babatyna teklibi gollanyň babatyna ne Pekin paýkasy many magtumul Prag diýip atlandyrylan ýylmyzda Gahrman arka dağımızın yol başçılığına yukarı derecede gromaçılıklı geçirilen Türkmenistan halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisinde Gahrman arka dağımız bütün Türkmen halkymyza buşlapdy. Elbette munyň özi garaşsyz hemişelik bir taraf Türkmenistan diýarymyzyň bütün dünýäde parahatçylyk, töýjülik siýasaty ötürýän hem de ornaşdyrýan döwlet ýokmunda hem awraýyn has ýokary derejelere çykarýar. Ne ýanky siziň belleşiňiz ýaly ata-babalarymyz, ene-mamalarymyz hiň bir maşgala ojagyny alamyzda hem özleriniň owullaryny, gyzlaryny hemişe bir agdyr bolmaga çagyran, oňşukly ýaşamaga çagyran, bir awadan durmuşy, parahat durmuş ünnäk gelen halyk. Çünki ine Gahrman arka dağımyzyň şeýle ajaýyp eserleri bar. Parahatçylyk, sady, dostluk, doganlyk, sadatlyk kitaby bar. Jan watanym Türkmenistan kitaby bar. Ýaşatyn parahat durmuş atly goşgasy Türkmenistan parahatçylyk we onanşmak watany atly goşgasy şularyň ählisiniň alanynda hem edil adından belli bolşýaly bütün dünýäde parahatçylygyň, awadançylygyň bir höküm türmegine aýratyn üns berilýändiginiň aýdyň suwutnamasy. Elbette parahatçylyk baýaryna ösüş bar, ösüş baýaryna agdybirlik bar. Elbette şol ösüşleriň netijesi bolsa adamlaryň bir parahat ýaşamagyna, awadan ýaşamagyna, eşretli durmuşyna, bir bagtyar durmuşyna gönükdirýär. Gahrman arka dağımyzyň peder ýolunda dowam edýän arka dağly Gahrman serdarymyzyň bir ýol başçylygyna ýurdumyzda şu agdybirligiň, dostlugyň, doganlygyň hökm sürmegi bilen bir hatarda biziň şu milli gymmatlyklary bir gorak saklamakda, onu dünýäge ýaymakda, şeýlede geçmişimizdäki beýik şahsiýetlerimizi bir syýla hormat etmekde, onu ýaşlarymyzyň bir bilmegi, şol asyl durky bilen biziň ýaşlarymyza şu gymmatlyklary geçirmekde de uly işler alınıp barlýar. Anha Gahrman arka dağımyzyň şu 2024-nji Pekin paýkasynyň magtumul Prag ýylymyzda Hakyda Gowharatly kitabynyň çap bolup elmide gowuşmagy, şeýledene täze ýylyň öň sirasyna arka dağly Gahrman serdarymyzyň hem bize magtumul dünýäniň akyllary diýen kitabynyň elmide gelip gowuşmagy. Elbette bu zatlaryň ählisi biziň şu ýurdumyzda bir alınıp barlayan işlerin uluduğı bilen bir hatarda biziň şu milliligimize, tarihimize, Türkmeniň edim gylymyna bir goýulýan hormatyň uludugyny, şol bir sanada Türkmen halky ýa-ni siziň özüňizden belläp geçdiňiz şu Nowatdaky halk maslahatyna da bir ýaşullary, enelerimizi, bütün ýurdumyzyň bir tapawutlanan işgärleriniň bir näçesini gatnaşmagyna şu maslahatyň geçirilmegi, umumyň Türkmen halky bir agdybirlikde maslahatly biçilen dogan gysga bolmady ýa-da. Elbette şol maslahat edip her bir başyna baran işiniň şowly bolmagy, ýurdumyzda bir agdybirlik saklamakda, ýurdumyzyň awadan ösüşini alyp barmakda bir döwlet tarapyndan Gahrman arka dağımyzyň, arka dağly Gahrman serdarymyzyň bir döredýän şertleriniň bir alyp baran işleriniň uludugy barada da şu ýerde bir buýsanç bilen söhbetime dowam etsek. 2024-nji ýyl Pekin paýkasynyň many magtumul Prag diýip atlandyrylan ýylymyz garaşsyz hemişelik bir taraf Türkmenistan diýarymyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazylan ýyllaryň biri boldy. Sebäbi bütün ýylyň dowamyna her bir güni, her bir hepdesi, her bir aýy bir taryhy wakalara beslendi. Aýratynam akyllar şahyrymyz magtumul Pragynyň ömrü hem de dörejiligi bilen baglanşykly. Ýene de bir uly taryhy waka 2024-nji ýylda halkara Türk soýguramasy tarapyndan o şäher türkü dünýäsiniň medeni paýtagt diýip eglan edildi. Onuň bilen baglanşykly geçirilen döwlet derejesindäki, halkara derejesindäki çäreler ýurdumyzyň şan şöhratyny dünýä doldurdy. Çünki bütün ýylyň dowamyna
Türkmen halkynyň bir söýgüli şahyry, akyllar şahyry Mawtumul Pragiň dörejiligi, hormatly prezidentimiz arka dagly gahrman terdarymyň, gahrman arka dagymyň parasatly öňden görjülükli siýasaty bilen bir bütün dünýä dolu, dünýä halklary akyllar şahyry Mawtumul Pragiň dörejiligi bilen içkin tanışdylar. Elbetde şunun bilen baglanşykly kitabyň halk köpçüligine gowuşmaly. Umuman kitap diýilen her bir türkmen maşgalasyna ösüp gelýän oğlan gyzlary her bir enata özüniň oğlu bolsun, gyzy bolsun, agty bolsun, çoğulu bolsun hemişe kitap okumaklygy öwredip gelen halk, kitaba aýratyn hormat goýup gelen halk. Bu wagtynda kitap okumak wagtynda, kitaba hormat goýmak wagtynda ören gymmatly nakyllar var, ören gymmatly rawayatlar var. Kitap okuyan dünýäni görür, kitap okamayan görýänni görür diýe şeýle ajaýyp nakyllar. Ya olmasa kitap geçeni geljegi öwretýän dany diýe. Kitap okujunyň ýakyn dosty, seni adaşdyrmayan, dogry ýoldan alyp gidýän dost diýip aýdylýar. Görýänmi şeýle ajaýyp nakyllar istenlik diýeli çağalar wagna gatnaýan çağalar bolsun, orta hüner oku mektepleri bolsun, ýa ýokary oku mektepleri bolsun, ören terbiýeleýiji täsir edýän nakyllar bolup durýar. Elbetde şu taryhy döwrümizde berkarar döwletiň täze ýa-ni galkynçy döwründe her bir bilim ojaklarynyň we kitaphanalary bir ýagty arasda bir okuma üçin bir giň mümkinçilikler döredilen, gyş pasynda ýeljek, tomuz pasynda salkyn, ýürüýti okulgalaryň bolmagy, olaryň kitap hazynasynyň iýgiderli baýlaşdyrylmagy, hemde şonuň bilen bir hatarda her bir ilim bilim ojaklaryna elektron kitaphanaların hereket edýänini biz uly buýsançylygyny belläp geçýär. Elbetde şonuň bilen bir hatarda gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine hemde Gahrman arka dagymyň Päkin paýkasyndan gurulan akylly şäher konsepsiýasyndan uğralyp gurulan geljegiň şäheri bolan Arkadag şäherindäki kitaphana, vilayet merkez şäherlerimizdäki kitaphanalar, etraflarymyz, owalarymyzdäki kitaphanalaryň kitap hadynasy iýgiderli berkidilýär, baýlaşdyrylýar. Sebäbi bilim bilen, ilim bilen meşgullanýan adam, şeýle hem islenip kärde zähmet çekýän adamlar bar, gyzyklandyrýan uğurlar boýunça kitap okumaklyga giň mümkinçilikler açylýar. Kitap okap dünýäniň iň çuň gatlaklaryna, dünýäniň iň gizlinliklerine, tarihte gazanan üstünlüklerini öwrenmek bolýar. Elbetde Gahrman arka dagymyň şu Hakide Gowhar atly kitabynyň hem türkmen diline hem ingliz diline çap edilmegen bir ýene aýratynyň açyk görkezýär. Sebäbi bütün dünýäde öňe sürilýän dilleriň biri hem ingliz dili. Biziň şu taryhy döwrümizde hem ýaşlara bir döwre wagt kämil bilim bermekde daşarort dillerini çuňlaşdyryp öwrenmek wagtynda bir konsepsiýanyň hereket etýänini belläp geçmeli. Şu gün ingliz dili, rus dili okutmaklyk hem ýola goýulan. Elbetde ýanky kitap hakda ýene dolanyp gelsek, Gahrman arka dagymyň Hakide Gowhar atly kitabynyň adyndan hem ol eýem okujuda uly täsir galdyrýan sözler, Hakide sözüniň özüne alanda da, Gowhar sözüniň özüne alanda da, elbetde Gahrman arka dagymyň Hakide Gowhar atly kitabynyň birinji baby taryha siýasat diýip adlandyrylýar. Elbetde geçmişi bolmadan geljegi bolmaz diýilýär. Ya olmasa könesi olmadan täzesi olmaz diýilýär. Gahrman arka dagymyň bu ajaýyp eserine taryha, geçmişde ata-babalarymyzyň gazanan üstünlüklerini, şahlaryň, sultanlaryň, hanlaryň gazanan üstünlüklerini, olaryň şol döwürlerde bir gazanan diýeli ikrançylyk wagtynda, mallarçylyk wagtynda, ýa-bir bina galdyrmak wagtyndaky tejribeleri giňden beýan edilýär. Elbetde öz halkyň taryhyny bilmek ören boýsançly. Gahrman arka dagymyň Hakide Gowhar atly kitabynyň şeýle baý maglumatlara baýlygy ýurdumyzda bar iň bir gadymy ojaklar bar. Gadymy Nusay wagtynda da alamyzda da, ýa gadymy Änew medeniýet wagtynda söhbet açamyzda da, ýa bolmasa gadymy Könürgönç, gadymy Amul, gadymy Dehistan. Bularyň ählisinde ata-babalarymyz ähli uğurlarda Türkmen halkymyza maksus bolan millilik bilen taryha bir
ıyız koyupdurlar. Elbette bütün dünyada her bir halkı tanacak bolunanlar şol döwletiň halklarynyň tarihte kazanılan üstünlüklerini öğrenmek, şol halklaryň medeniýetini öğrenmek, şol halklaryň edim gylymyny öğrenmek, milli eşiklerini, ya olmasa tagam taýýarlaş uğurlaryny, ya olmasa dünya medeniýetine goşan milli gymmatlyklary bilen tanalýar. Ne şu ýerde biz aýratyn bir uly buýsanç bilen belläp geçmeli. Bekiçde ahaltek atlarymyz, weparlykda aýratyn tapawutlanýan türkmen alawaýlarymyz, ýa düňünden bir gymmatlygymyz bolan hallar taýýarlanýan harja oýunlarymyz, ýa bolmasa türkmen taýdylary, ýa bolmasa çalyn içeninde bir gaňşyrawmy tütödýän diýip aýdylýar bir türkmen arwana düýelerimiz. Bularyň ähleti şu toprakda östürilip, yetiştirilip, ellekleştirilip bir milli gymmatlygymyza öwrülip giden. Elbette bularyň ähletini öwrenmek wagtynda bütün dünýä halklary gyzyklanýar. Bekiçli bedewlerimiz, ahaltek atlarymyzyň tarihte kazanan üstünlükleri, olaryň owadanlygy, ýynnamlygy, öz eýesine weparlygy, bular wagtynda Gahrman Arka dagymyzyň bekiçli bedewlerimize bağışlap ýazan kitaplarına ören gymmatly maglumatlar berilýär. Gahrman Arka dagymyzyň Hakide Gowhur adly kitabynyň 2-nji bölümi Ruh mirasy diýip adlandyrylýar. Elbette ýanky belleşme diýäli milliligiň bilmek, milli mirasyň bilmek, milli medeniýetlerini bilmek hem iň bir wajyp işleriň biri. Gahrman Arka dagymyzyň şeýle kitaby bugünkü gün okap bilim alýan o yaşları vatandaşçılık ruhunda terbiyelemekde hem ören gymmatly eserler bolup durýar. Elbette Näsapar Murat muallim şu mahal bir Gahrman Arka dagymyzyň Hakide Gowhur adly kitabynyň ähmiýeti barada buýsançylan belläp geçeňizde ine şu ýyllarymyzyň özüniň bir zyýada gelmegi, her ýylyň bir özüniň bir owadan atlandyrylmagy münasibetli bir näsiň ýokary okuw mektebiňizde aýdym saatly dabara geçirilýär. Şol dabarada çykyş edenler ene geçen 2024-nji ýylymyz Pägam Paýgatymany magtum bolup Praga ýylymyzyň bir ahyrlap barýan günlerini bizim şu arkadaşlar Gahrman serdarymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren magtumly dünýäniň akyllar adly kitabynyň bir gelip goşmagy, şol kitabyň bir ähmiýeti barada magtumly Pragaýynyň doglanynyň 3 ýyllyk münasibetli ýylyň dowamyny alınıp barlan işleriň ähmiýeti barada şol kitabyň many mazmuny barada bir buýsançylan çykyş etdiler. Elbette bu zatlaryň ähleti şu ýurdumyzda ýaňsydyň özüňiziň belleşiňi diýäli kitap okumagy, şu kitapdaky bir ýazylan maglumatlary anyk takyk şol ýaşlara düşündirmekde. Ýaşlaryň alýan bilimleri bilen bir hatarda şol Gahrman Arka dagymyzyň, Arka dagly Gahrman serdarymyzyň bir peşkeş eden kitaplary bilen saatlaşykly siziň öz tapaklaryňyzy alyp barmaňyz bir tarapdan ýaşlarymyzyň bir döwrewap bilim almagy, beýlek bir tarapdan hem ýanky özüňiziň belleşiňi diýäli bizim taryhymyzy bilmek, milli gymmatlyklarymy hormat goýmak, şol milli gymmatlyklarymy öwrenmek, şol milli gymmatlyklarymy taryhymyzy bizim şu ýurdumyzda alınıp barlayan öýdler üçin döredilen şertleri bolan buýsançlarynyň söýgüleriniň hasam artmagyna tutýan orny olup alyp durýar. Yurdumuzda iň bir baýry hemde Awraýly ýokary okuw mekdeplerimiziň biri bolan Türkmen Owajylyk Universitetimiziň uly mejlisler zalyna alymlaryň, professor muallimlaryň, talip ýaşlaryň gatnaşmagyna 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak gelip atlandyrylmagy münasibetli bir aýdym saatly dabara geçirildi. Şu aýdym saatly dabarada hem çykyş eden kärdeşlerimiz Gahrman Arka dagymyzyň Arka dagly Gahrman serdarymyzyň belent münberlerden eden taryhy çykyşlarynyň ähmiýeti dogrusynda Gahrman Arka dagymyzyň hormatly prezidentimiz Arka dagly Gahrman serdarymyzyň kitaplarynyň ähmiýeti dogrusynda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan diýarymyzyň bütün dünýäde öňe sürýän teklipleri, onuň gollanyşy hakynda bir ören gazakly çykyşlar boldy. Elbette şol gazakly çykyşlar bolsa talip ýaşlar üçin hem de muallimler üçin bir ýatda galyjy bolýar. Çünki 2025-nji ýyl ýeminde ýanky belläp geçişmi diýäli hemişelik bir taraplygymyza eýe bolanlygymyzyň bir 30 ýyllygynyň bellenýän ýyly.
Eýem muň ödem ýanky belleşme ýaly 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we onanşmak ýylyna bu wabatynda halkara derejesinde maslahatlar, forumlar, sergiler, duşuklar bir näçe döwlet derejesinde hem de halkara derejesinde geçirmeklik gödöňde tutulan. Elbetde hormatly prezidentimiz arka dagly gahrman serdarymyň şu 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we onanşmak ýylynyň Bosowatynda durkak ýene bir täze kitabynyň bir halk köpçüligine gowuşmagy magtumoly dünýäniň akıllary atly kitabynyň halk köpçüligine gowuşmagy bütün türkmen halkymyz hem buýsanlardy hem begenlerdi. Hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyň bir şu täze ýyl münasibetde bir ajaýyp sowady boldy. Elbetde ýanky belleşimi ýaly kitaplaryň gadyr gymmatyna bir söýdüň güýjüni, kelamyň güýjüni, söýdüň gudratyna bir aýratyn hormat goýan halkmatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyň magtumoly dünýäniň akıllary atly kitabyny geçen ýylmyzda 2024-nji ýyl Pähim Paýkasymany magtumoly Prag diýip atlandyrylan ýylmyzda ýetilen tepkitlere bagyşlanan. Elbetde şol ýetilen tepkitleri bir aklyse geçirmek ol geljekki nesiller üçin ören gymmatlyk bolup durýar. Bütün dünýäde iň gymmatly zat ýazyw hasaplanýar. Ýazmak, ýygy alyrmak. Elbetde hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyň şu ajaýyp eteri magtumoly dünýäniň akıllary atly kitaby şo ýylmyň taryhyna girip galýar. Elbetde ýanky belleşme ýaly ýurdumyzda hereket edýän kitaphanalaryň iň gözel ýerlerini hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyň ýaşlar watanyň dayanjy, ýani umumgülliklerden göz başalýan medeniýet, magtumoly dünýäniň akıllary atly kitaplary hem de gahrman arka daly kitaplary kitaphanalaryň iň gözel ýerlerini bedeýänligi bir buýsandyrýar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we onanşmak ýyly diýip atlandyrylmagy bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistan hormatly il ýaşulsy Alim Gahrman arka daýmydy. Alim Gahrman arka daýmydyň peder ýoruny üstünlikli dowam edýän hormatly prezidentimiz arka daly Gahrman serdarymydy. Bütün Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan goý 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we onanşmak ýylymyň her bir fudokda gazanýan üstünlikleri westendin. Garaşsyz hemişelik bir taraf Türkmenistan diýarymyň hemişelik bir taraflygyna eýe bolmagynyň 30 ýyllygyna bellenýän ýylymyz halkara parahatçylyk we onanşmak ýyly bedewatly ösüşlere baý bolsun. Gahrman arka daýmyň, arka daly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan il ýurt wagtly işleri hemişe rowaşlyklara westendin. Sağ olun Sapar Murat Molim, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim siziň arzuwlaryňyza goşulýas, çünki halkara parahatçylyk we onanşmak ýylymyz biziň her birimiz üçin, her bir maşgala üçin, her bir ulgamda alınıp barlayan işler üçin bir agdybirlikli, bir üstünlikli ýyllaryň biri bolsun. Elbetde bugünkü günde ýaşlara döwrewap bilim bermekde. Ýa özüňiziň belleşiňi diýär gahrman arka daly gahrman serdarymyň bir halkymyza peşkeş şeren kitaplary bilen bir tutgoşukly bir tapaklaňyz alyp barmaňyz, olaryň bir ýurdumyzda her bir ýetilen sepkitleri, alınıp barlan işleri, gyzygyny bilen bilmekleri, olaryň şol kitaplara bolan söýgüsini hasam artdyrmakda. Siziň hem alyp barýan işiňizde mundan hem beýle rowaşlyklaryň, üstünliklerini ýar bolmak tüýsürekden arzuw edýär. Şu günki bir söhbetdeşligimizde gatnaşyp beren täsirli gurrunlaryňyz üçin hem sag bolsun aýdýar. Men Türkmenistan diýarymyzyň iň bir awraýdy Baýry Goroku mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň molimi Muratberdi Çopanow.
Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň başlanmaşdan döwletli tutumlary, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň ýol başçylygyna bugünkü günde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne biri-birilen sağlaşykly, ýokary derejede alınıp barylýar. Bu işleriň aňyrtynda ilkinji nowatda Mehriban halkymyzyň awadan boleliň ýaşaýyşyny, erkana durmuşyny üpçün etmeklige gönükdirilen maksatnamalaryň işler durmuşa geçirilýär. Hususan hem aýdylanna her bir alınıp barylýan işlerde ilkinji nowatda Gahrman Arkadağymyň başyny başlan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmeň milli maksatnamasy esasynda durmuşa geçirilýär. Halk hojalygynyň dürli ugurlary bilimde, ilmde, owa hojalygynda, saglyk goraýşda, senagatda, giňerimli işler amala aşyrylyp ajaýyp zähmet üstünlikleri gazanylýar. Elbetde taryhyň altyn sahypalaryna ýazylan 2024-nji ýyl Pähim paýhas ummany magtum bolup Praga ýyly Truwaşdan bir şatlyk şowhuny, dawaralara, ajaýyp zähmet üstünlikleri, bir göwün goşun ganatlanýan ajaýyp zähmet ýeňişlerine beslenip Türkmen halkymyň taryhyny altyn harplar bilen ýazyldy. Ýylyň özi tutuşdygyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyň Pähim paýhas ummany magtum bolup Praga şygyry esasynda bir atlandyrylyp, elbetde Gahrman Arkadağymyň belleşi ýaly günnogorun beýik akıllary söz sady magtum bolup Pragaýyň dörejilik mirasyny öwrenmäge we onu dünýä ýaýmaga nusgalyk işler amala aşyryldy. Elbetde şahyryň dörejiliginde diňe bir türkmen halkymyz üçin däl, eýsem dünýä halklary üçin bir parahat söýjüligi, agdy birligi, jewisligi, asudalygy çagyrýan bir ajaýyp tetirleri elbetde şahyryň diňe bir halkymyz üçin däl, umumy adamzat kalybynyň şahyr hökmünde ikrar edilýändiginiň subutnamasy 2024-nji ýylyň tamamlanyp barýan günlerinde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň şoňur zihininden ýeti akyl paýhasyndan syzylyp çykan magtumly dünýäniň akyllary atly kitabynyň halk köpçiligine gelip gowuşmagy hem elbetde 2024-nji ýylyň bir üstünlikleriniň hasy üstüni ýetirdi. Elbetde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň bu ajaýyp kitabyny hem bütün dünýäniň akyllary magtum bolup Pragaýyň baý dörejilik mirasyny öwrenmekde, şahyryň goşgularyny öwrenmekde, alınıp barılan işler dogrusynda şuň günde ýurdumyzda magtum bolup Pragaýyň dörejilik mirasyny öwrenmekde alınıp barılan işler babatynda we 2024-nji ýylda bir ýerine ýetirilen işler, geçirilen halkara derejesindäki bir ilmi amaly maslahatlar, şahyryň dörejilik mirasyny bir öwrenmekde alınıp barılan işler babatyndaky gymmatly maglumatlaryň getirilmegi, şonuň bilen bir hatarda magtum bolup Pragaýyň dörejiligini öwrenmekde bir dünýä nusgalyk işleriň alınıp barlyşy babatynda aýratynlykda bellenilýär. Şeýle de 2024-nji ýylyň tamamlanyp barýan günlerinde has dogrusy 27-nji dekabrda hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyň gatnaşmagyna geçirilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň meclisinde, ýagny täze ýylyň şygaryny 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli şygary aslında we onuň nişanynyň keskitlenmegi elbetde türkmen halkymyzy hassa buýsandyrdy. Sebäbi hemişe halkymyz hoş niýetlige, birek bilen dost bolanlygy, halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna puta eýeren halkymyz bar. Şonuň esasynda da şuň günde Türkmenistan döwletimiziň içeri we daşary siýasatynda dünýä döwletleri bilen dostlukly, doganlyk gatnaşyklaryny ýola goýmagy, dost doganlyk köpürsini berkitmäge aýratyn uly ähmiýet berilýär. Şonuň esasynda da ýagny 2024-nji ýylyň 21-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň 78-nji sessiýasynyň 63-nji plenar meclisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça ýagny 2025-nji ýyly bütün dünýäde halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly atly kararnamanyň hem kabul edilmegi. Şeýle de 12-nji dekabr halkara bitaraplyk güni
şular ýaly Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bir näçe bir kararnamalaryň iyigi derli ýagdaýda kabul edilmekliginiň özi biziň ýurdumyzyň bir taraply hukuk derejesine esaslanmak arkaly dünýä döwletleri bilen dostluk, doganlyk, halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny puto eýerýänliginiň aýdyň suwutnamasy, dünýä döwletleri bilen dost doganlyk gatnaşyklaryny berkitmekde, birek bilen hoş niýetli gatnaşyklary berkitmekde alyp barýan işleriniň nusgalyk derejä göterilýändiginiň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna bugun dünýä döwletleri bilen halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklary, şeýle-de dünýä döwletleri bilen dost doganlyk gatnaşyklary, diplomatik gatnaşyklary iyigi derli ýagdaýda berkidilýär, hassa ösdürilýär. Munyň özi bolsa milli ykdysadiyetimiziň dürli ugurlaryny halkara derejesindäki gatnaşyklaryň esasyna ösüşleriň, özgörüşlikleriň amala aşyrylyp, zähmet üstünlikleriniň gazanylmagyna doly mümkinçilikleri, şertleri döretýär. Bular wabatynda hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň türkmen halkymyza peşkeş beren ajaýyp kitaplaryna da özüniň beýany tapýar. Şonuň bilen bir hatarda biziň geçmiş taryhymyz, milli gymmatlyklarymyz, baý däp desturlarymyz, şuň köneçeni gelip beten bir näçe bir ata-babalarymyzdan gelýän ýol ýörelgelere aýratyn uly ähmiýet berilýär. Şu nukdaý nazardan uğranlanna hoş niýetlilik, hoşamaýlyk, birek bilen gatnaşyklaryň iyigi derli ýagdaýda pultalanyrmaklygyna da ähmiýet berilýär. Hususan hem aýdylanna hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ene müň ýylliklardan göz başalýan medeniýet adly kitabynda da şeýle-de gadymy eneň şöhratly taryhy aýratynlyklary, ol ýerde tapylan bir gazy agtarış işleriniň netijesinde tapylan taryhy tapyndylar dogrusynda gymmatly maglumatlaryň getirilmekligi hem sözüň dolu manysynda biziň geçmiş taryhymyza goýulýan belent hormat sarpadan habar berýär. Şuňky ösüp gelýän ýaş nesilleriň hem milli gymmatlyklarymyzy öwrenmek, hem geçmiş taryhymyzy öwrenmek. Şonuň bilen bir hatarda merdana ata-babalarymyzdan gelýän ýol ýörelgeleriň dowam bolup gelýänini aýratyn uly ähmiýet berilýändiginiň suwutnamasy bolup durýar. Ýurdumyz ata-babalarymyzdan gelýän ýol ýörelgeleriň esasyna hassa ösdürilýär. Şonuň bilen baglanşykly hem täze ýyly 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip bütün dünýäde ikrar edilmeginiň özü hem biziň her birimizi buýsandyrýar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip iglan edilmegi münasibetli ýurdumyzyň dürli künjeklerini welaýetlerde, etraplarda, owa kentlerimizde, ýurdumyzda hereket edýän ýokary okuw mekdeplerine bir näçe maslahatlar, aýdym sahaly dabaralar geçirilýär. Munyň aňarsynda halkymyzyň agdy birligi, jewisligi, bütewligi, parahat söýji halkymyzyň şuň köwünde alyp barylýan işlere ýokary derejedäki hoşallygyny duýmak bolýar. Sebäbi ata-baba gelýän hoş niýetli gatnaşyklar bugun köwünde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna dowam bolup gelýär. Ýurdumyzda maksatnamalaryň işleri amala aşyryp türkmen halkymyzy ösüşlere, ýeňişlerden sary bedew wady bilen öňalyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň her bir alyp barýan işleriniň döwletli tutumlarynyň mundan biýanada rowaşlyklara weslenmegini tüýsürekden arzu edýär. Bizi şeýle eşretli günlerde ýaşadýan berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne, ösüşlere sary bedew wady bilen öňalyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun, belent başlar aman bolsun, her bir alyp barýan işleri, döwletli tutumlar elmadama rowaşlyklara weslensin. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly ösüşlerden ösüşlere, ýeňişlerden ýeňişlere weslensin.
İdi vatandaşlarla bir gepleşmede ýene-de söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetleşmede Türkmen Oba Hojalyk Üniversitetiniň uly muallimi Ýadgerli Sarif. Ýadgerli muallimina biz sizi gepleşmede hoş gördük. Ana mälim bolşýaly biziň döwletli diýarymyzda täze 2025-nji ýylymyzyň bir şagary halkara parahatçylyk öňaşmak ýyly diýip elan edildi. Elbetde şu münasibetlem ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly siziň ýokary okuw mekdebinizde de dabara geçirilip dur. Elbetde bu dabara dowam edip dur. Dabarada naçyk edenler ýurdumyzda bir alınıp barlan işler, ýetilen üstünlükler barada. Elbetde şeýleden hasidiň özi ýokary okuw mekdebiniň bir aýdym saat toparynyň çykyşlary boldy. Elbetde şular ýalyk bir döredilen şertler ýurdumyzda bir parahatçylygyň bolmagy, agdybirligiň bolmagy, ýaşlarymyzyň döwre bap ilmli, bilimli bolmagy biziň her birimiz buýsanlar ýa. An hasidiň özüňiziň şu täze münasibetli bir arzularyňyzy eşitdik. Şeýlede öňüňize goýan maksatlaryňyz bardyr. Şolar doğrusunda esasana mine şu geçirilen dabaranyň bir ähmiýeti barada siziň berjek täsiri gurgunlygyňyzy diňletir. Bir karar döwletiň täze ýamyň galkynçy döwründe ýedi diýarmaly ähli bolmady uly ötüşler gadanlýar. Ine asylly däwe görä her ýylda biziň ýylymyzyň bir döwrüte ýani şygaryň atlandyrylmagy da elbetde bir aýratyn bellenmäge münasip. Ine şu ýylyň özi ýani 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we öňaşmak ýyly diýilip atlandyrylmagyny ören şuňur many mazmun ýatanlar. Çünki ýedi diýarymyz 2025-nji ýylda hemişelik bir taraplarynyň ýani 30 ýyllyk bayramçylygyny ulu dawaralary belläp geçer. Bahman arka dağımyzyň ýani ýyl ýurt tähwitli başlanmaçdan ören bir öňdöňüjlükli parasatly siýasatlar bugun peder ýolunda dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arka dağly Bahman her dağımyzyň parasatly ýol başçylygyna üstünlükli dowam etdirilýär. Ine görüşmede ýaly ýedi diýarymyzyň tewit döwletleri bilen, dünýä döwletleri bilen özara bähwitli, dostonluk gatnaşyklaryny barha ösürmegi elbetde biziň ýurdumyzyň dünýäde parahatçylyk söýjülükli siýasaty alyp barýanlygynyň bir aýdyň tutnamasydyr. Ine şu ýylyň özüni hem ýani Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we öňaşmak ýyly diýilip atlandyrylmagy tutuş ýani halkymyzy beğendirdi. Ine şu münasibetli ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna şol sanda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine hem bir dawar almasagatlar, duşuklar geçirilýär. Ine şu gün biziň baýry ýokary okuw mektebinde hem halkara parahatçylyk we öňaşmak ýyly münasibetli professor muallimleriň talip ýaşlarymyzyň gatnaşmagyna bir dawaraly aýdymtaly masa geçirildi. Mälim bolşýaly 2024-nji ýylyň 21-nji martynda ýani Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ýani biziň ýurdumyzyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we öňaşmak ýyly elan etdi. Elbetde Gahryman arka dağımyzyň öňe süren ören möhüm başlangyçlary, ýurdumyzyň öňe süren ören möhüm teklipleri Birleşen Milletler Guramasynyň hem uly gollawyna münasip boldy. Ine hormatly prezidentimiziň öňe süren möhüm başlangyçlary bugun günde dünýä jemgyýetçiligine uly gollaw tapýar. Ine biziň ýurdumyzda ýani Birleşen Milletler Guramasynyň ýaňy ýakynna hem Merkezi Aziýa parahatçylyk, öňaşmak we hyzmatdaşlyk dogrugy atly kararnamany kabul etmekligiň özü biziň ýurdumyzy alyp barýan daşary siýasatyna ören uly hormat goýulýanynyň bir aýdyň tutnamasy bolup durýar. Şeýle-de biziň ýurdumyz häzirki wagtda dünýäniň bir näçe döwletleri bilen doston gatnaşyklaryny hasy ösürýär hem-de awraýly halkara guramalary bilen işen hyzmatdaşlygy alyp barýar. Şeýle awraýly guramalaryň biri bolan Birleşen Milletler Guramasy bilen onuň düzümleri bilen işen hyzmatdaşlygy ösürmekde biziň ýurdumyzyň alyp barýan işleri dünýä nutgarlyk derejededir. Şeýle-de ýaňy ýakynda hormatly prezidentimiziň ýetediginden taýyp çykan mawtumuly dünýäniň akyllary atly kitabynyň bir halkymyza goşmagy ulus ilmini beğendirdi. Çünki hormatly prezidentimiz mawtumuly Pragynyň edebi mirasyny ilmi esasda öwrenmekde, dünýä ýaýmakda, ören giňerini işler durmuşa geçirdi. Ýani geçen ýylyň özünde ýurdumyzda şeýle-de halkara derejesindäki ören möhüm şäherleriň geçirilenligini aýratyn bellemek gerek. Türkmen halkynyň görnükli ogly mawtumuly Pragynyň
edebi döredüçülüğünü bir öwrenmekde, onu ayagly saklamakda, şeýle hem geljekde nesillere ýetirmekde alınıp barlayan işler aýratyn bellenmäge münasip. Çünki hormatly prezidentimiz ýani Mawtumul Pragynyň edebi döredüçülüğünü wagt etmekde hem de onu bilme esasy öwrenmekde imgen köp işleri durmuşa geçirdi. Geçen ýylyň özünde ýani Mawtumul Pragynyň dolugynyň 300 ýyllyk münasibetli gözel paýtagtymyz Aşgabatda halkara forumyň geçirilmekliginiň öýüdi. Muňa dünýäniň bir näçe döwletleriniň döwlet ýolbaşçylarynyň başçylarynyň gelip gatnaşmaklary elbetde beýik akyllar Mawtumul Pragynyň edebi döredüçülüğüne dünýäde uly sarpa goýulanynyň bir aýdyň tutnamasydyr. Şu münasibetli Mawtumul Pragynyň döredüçülüğünü ilmi esasy öwrenmekde, onu dünýäge ýaymakda, wagt etmekde, onu ayagly saklamakda, onun edebi mirasyna degişli maglumatlary toplamakda bitiren işlerini goýuny tutup bir näçe ýani alymlara, Mawtumul şanaslary, ýani Mawtumul Pragynyň dolugynyň 300 ýyllyk münasibetli jubiley medallar hem de nişanlar bilen tyralanlar. Elbetde hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň şöhratly taryhyny, maddi hem ruhy mirasymyzy, Mawtumul Pragynyň edebi döredüçülüğünü öwrenmek babatyna ören giňerini işleri durmuşa geçirýär. Şu ýylyň şygary bolan ýani halkara paraçylyk we anaşmak ýyly ýurdumyzyň bir näçe raýatlaryndan, şeýle-de halk maslahatynyň wekillerinden, şeýle-de ýurdumyzyň ýeri jemgyýetçilik birleşiklerinden, dähmet toparlarynyň raýatlarymyzdan gelen teklipleri öwrenilip, şu ýyl ýani 2025-nji ýyl halkara paraçylyk we anaşmak ýyly diýilip adlandyryldy. Elbetde munyň öýüdi biziň ýurdumyzyň hoşmeýilli oňyn bir taraplyk siýasatyny alyp barýanlygyny we dünýäde paraçylyk, höýjülükli siýasaty wagt edýänliginiň bir aýdyň tutnamasy bolup durýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahryman terdarymyzy, mehriban illeşlerimizi 2025-nji ýylyň şygary bolan halkara paraçylyk we anaşmak ýyly diýilip adlandyrylmagy bilen tüýsürekden gutlaýarys. Ine 2025-nji ýylda hem ýedi diýarymyzyň ähli ulgamlarda mundan beýlek hem uly ötüşler gazanmaklygyny, şeýle hem hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt tähkit işleriniň ilmidama rowaşlyklary beslenmegini tüýsürekden arzu edýäris. Gahryman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahryman terdarymyzyň canlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ýyl ýurt tähkitli, umumy adamlar ähmiýetli alyp barýan işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Sağ bolun ýa diýelim oğlum, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde biziň täze 2025-nji ýylymyzyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýip yglan edilmegi biziň her birimiziň kalbymyzda buýsanç döretdi. Türkmen halky gadymy döwürlerden bäri şu doganlyk, dostlyk gatnaşyklarynyň berkemegini, agdy birligiň bolmagyny, maşgala awadançylygyň bolmagyny bir ul işler alyp baran halklaryň biri bolup durýar. Anha bu ýylymyzda da uly ösüşleriň, özgörüşleriň, agdy birligiň boljagyny biz tüýsürekden ananýar. Size de ene şu alyp barýan işiňizde mundan hem beýle üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Sag bolun. Mehriban teleworjylar, garaşly diýarym gepleşigimiň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän söhbetli hem de şekilli görnüşlerini şulardan ibarat. Gepleşigimiň ahyryna biz ýene bir ýola size ähli gowluklaryň, şowluklaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň, Arkadagy Gahryman terdarymyz hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, döwlet ähmetli il bähwitli alyp barýan işlerden mundan hem beýle rowaşlyklara, üstünliklere beslenmegi tüýsürekden arzuwlap
gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýene de Altnazır Türkmenistan tele ýaýlymyna didarlaşýançak häzirlikçe hoş wagtyňyz.